Türkmenistan'ın häkimetleri prezidentin oğulun kakasynyň ýaz çärelerini geçirmegini we muňa taýýarlyklaryny dowam etdirýärler. Vilayatlerde ilatdan pul ýygnalýar we yerli wekiller şol sanda etnik azlyklaryň wekilleri şu günler Aşgabatda iberlýär. Adatlyň habarçylarynyň we garaşsyz habar beriş serişdeleriň maglumatlaryna görä, Mälik Guly Berdimuhammedowyň patatynyň 7-sine hepdäniň şenbe güni 24 aprelde Aşgabatda geçiriljek sadakalara ibermek üçin vilayatlardan saýlanan gatnaşyjylaryň arasynda ähli milletleriň wekilleri bolmaly. Olaryň ählisi öz milli geyimlerinde barmaly. Döwlet medeniýeti prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň kakasy Mälik Guly Berdimuhammedowyň 89 ýaşynyň içinde ölendigini 18 aprelde habar berdi. Emma onuň ýogalmagynyň sebäbi we jaýlanmagyna ýasyna degişli jekmejekleri ma'lum etmedi. Azatlyň Aşgabatdaky çeşmeleri Mälik Guly Berdimuhammedowyň 18 aprelde ýekşenbe güni Ahal vilayatynyň Izgant owasynda jaýlanandygyny aýdýarlar. Habarçylarymyz ýakyn günlerde prezidentin merhum kakasynyň üçüsiniň berilenligini aýdýarlar. Aşgabatdaky sadakalara vilayatlardan häkimlikleriň resmiýetleriniň kanuny goraýjy daralaryň we milli howpsuzlyk ministrliginiň wekilleriniň şeýle-de odal ýolbaşçy wezipelerinde işleýän ýaşulylaryň ugradylandygy aýdylýar. Şeýle-de ygtybarly çeşmelere görä ýasa baranlar prezidentin özüni görmändir. Ýöne onuň hem çadyrlaryň birinde oturanlygy olara aýdylypdyr. Bu ýaz çäresi Mälik Guly Berdimuhammedowyň ýaşan Türkmen başı Şaýoğlu we Arçabil köçesiniň çatyrygyndaky öýüniň golaýynda gurulan ona golay çadyrda geçirilipdir. Şeýle hem çeşmeler merhumyň patatynyň üçüsine gatnaşanlaryň uçar bilen Aşgabat şäherine eltilenligini, emma ýygyna her kimiň öz hasabyna şol sanda awtologly barmaly bolandygyny habar berdiler. Indi prezidentin merhum kakasynyň 7-sine Aşgabatda geçiriljek çärelere gatnaşmak üçin vilayatlardan adam toplanýar. 22 aprelde Daşowda we onuň töwereginde Aşgabat şäherine gitmek üçin orta mekteplerinden 2 adam saýlandy. Olaryň pasportlaryny ýygnap öz hasabyna ugradyljakdygy duýduruldy. Ýene bir talap olaryň milli eşikli bolmagyna degişli bolup, türkmenler we beýleki milletleriň wekilleri öz hasabyna eşik taýýarlamaly edildi. Hususan da özbekler adaty özbek eşiklerini giymeli, ýöne renki diňe gara we ak bolmaly. Bu arada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berdi. Habarçy badarlar ýapyk hemmeler zerur matalary gözlemek üçin ylgyýarlar diýip belledi. Paýtagtda ýiberilen vilayatlaryň ýaşaýjylary prezidentin kakasynyň aradan çykan 7-nji güni şenbe güni geçiriljek hatyra çäresine gatnaşarlar. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň belleşi ýaly munyň bilen guramaçylar prezidentin kakasynyň ölümi sebäpli ähli milletleriň hasratyny görkezmek isleýärler. Neşriň habaryna görä, çäre gatnaşmak üçin Daşowdaky her mektepden 2 mugallim paýtagtda iýerler. Özbek milletiniň wekilleri bu çärede milli geyimli bolup aýallar ak, gara, şaý köýnekli we donly, erkekler donly we özbek tahyýaly barmaly. Şol bir wagtyň özünde de neşir öz maglumatynda köp ýyllap Türkmenistanda milli özbek eşikleriniň giyilmeginiň oňlanmanlygyny belleýär. Özbek aýallary işe türkmen köýneklerini giymäge mejbur edilýär. Vilayatlaryň özlerinde hem ýaz çäreleri gurnalýar. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, Mari we Liwap vilayatlarynda Mälik Guly Berdimuhammedowyň hatyrasyna sadakalary geçirmek planlaşdyrylýar we munyň çykdyjylary üçin büdjet işgärlerinden pul ýygnalýar. Resmi habarlarda Mälik Guly Berdimuhammedow gahrman we ýaşlar üçin görüldi diýilip adlandyrylýar. Prezidentiň atasynyň öz owadaşlaryna kömek edenligi we birnäçe goşgy ýazandygy habar berilýär. 10 ýyl bäri türkmen medeniýeti prezidentiň kakasy Mälik Guly Berdimuhammedowy ejesi Oglabady we atasy Berdimuhammed Annaýewy şöhratlandyrýar. Türkmenistanda Mälik Guly Berdimuhammedowyň adyna medal döredildi. 2010-njy ýylda onuň dogduk owasy Izgantda ýadygarlyk dikildi. Aşgabatdaky 1001-nji harby bölüm şeýle hem çoğunluda içeri işler ministrliginiň işgärleri üçin gurulan ýaşaýyş jaý toplumy onuň adyny göterýär. Lewap vilayatynyň sebitlerini ýüpek gurçugyny mejburi ýetişdirmek möhsümi başlady. Yerli ýaşaýjylar ýüpekçilikde mejburi zähmetiň ulanylmagyndan häkimetleriň büdjet işgärlerini we kärençi daýhanlary zor bilen piýleçilige çekmeginden şikaýet edýär. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy Sewitin Kerki Hojamad we Köýtün etraplaryna
ýüpek gurçugyny ýetişdirmek möhüminiň başlananyny habar berýär. Ýöne pile öndürüjüler sebitde ýüpekçilik üçin zerur şertleriň döredilmänligini aýdýarlar. Zor bilen ýüpek gurçugyny ýetişdirmäge mejbur edilýän büdjet işgärleri bolsa pile önümçiligini mejbur zähmetiň bes edilmegini, oňa derek pileniň döwlet satyn alyş narhyny ýokarlandyrmak arkaly bu puwdaga gyzyklanma bildirýän daýhanlarda ýüpekçilige bolan höwesiň artdyrylmagyny teklip edýärler. Ýüpek gurçugyny mekdeplerde we idara karhanalarda mejburi ýetişdirmeli diýerler diýip bir büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä özlerinden mejburi pile öndürmek talap edilýän büdjet işgärleri özlerine ynanylan ýüpek gurçuklaryny zebile taşlaýarlar. Bu ýagdaýda ýüpekden netije alyp bolmaz diýip büdjet işgäri sözüne goşdy. Ýüpekçilik bilen meşgullanýan kärenesi daýhanlar bolsa pileniň döwlet satyn alyş narhynyň ujuýupsyzlygyny, gurçuk ýetişdirmek üçin zerur şertleriň döredilmänligini, tuğ agaçlarynyň ýetmezçilik edýänligini aýdýarlar. Ýüpek gurçugyny ýetişdirýän daýhanlara 1 kilogram pil üçin 25 manat pul wady berýärler diýip bir daýhan aýtdy. Ýöne 1 kilogram pil üçin has az möçberde puluň daýhanyň eline gelip gowuşýanyny sözüne goşdy. Türkmenistanyň pil öndürmek hem pawta önümçiligine bolşýaly döwlet plan borçnamasy esasyny ýerine ýetirilýär. Azatlyk radiosu bilen gurrun döşlükde bir oba hojalyk hünärmeni ýüpekçilik puwdagyny döwletiň berk gödäwçiliginiň we basyşlarynyň gowşadylmalydygyny, mejburi zähmetden el çekip pil önümçiliginiň önüme öndürüjileri höweslendirmek arkaly ösdürilmelidigini gurrun berdi. Ýüpekçilikde mejburi zähmetden el çekmeli, adamlary adalatly hak tölemeli we işçileri iş bilen üpjün etmek strategiýasyny ulanmaly diýip hünärmen aýtdy. Onuň sözlerine görä günorta lewapda ýüpek gurçugynyň bir ýylda 3 gezek pil öndürilmegini ýoly goýmagy mümkinçilik bar. Günorta lewapda ýylyň dowamyna 3 tapar pile hasylynyň alynmagyny ýoly goýmaly, tut baglaryny artdyrmaly. Egerde döwlet pil üçin 15-20 dollardan tölew төлese, adamlar öz mellek yerlerine tuğda gaçlarını ekip başlardı. Yürüyüte pilehanalar ururdular diýip oba hojalyk hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistany pileçilik bilen meşgullanýan daýhanlar tuğda gaçlarynyň ýetmezçiligi bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Ýüpek gurçuklary tut ýapraklary bilen ýemitlendirilýär. Häzir pileçilikde bähwit bolmansoň gyzyklanmada ýok diýip hünärmen aýtdy. Döwletdiň öz-özüni aldaýar, peýda tas ýok diýen ýaly çykdyjysyny hem ödemeýär diýip ol sözüne goşdy. Türkmenistany häkimetler ýüpek gurçuklaryny ýetişdirmegi kärenesi daýhanlaryň galy berse-de, käbir döwlet idara karhanalaryň şol sany mekdepleriň üstüne ýükleýär. Soňky sapar apreliň ortalaryna mara sebitinde mektep muallimlerinden ýüpek gurçugy üçin 20 manatdan 70 manat aralygynda pul ýygnaldy. 21 aprelde mart sebitine Aşgabatdan barlagçylar geldi diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Ýöne resmiler soňky wagtlarda görülen abatlaýyş, arassaçylyk çärelerinden çen tutup ya prezident ya da onuň ogly sapara geler diýip garaşýardylar. Azatlygyň habarçysy aýyň ortasyny bardak gödäwçiligiň birden güýçlendirilýändigini, şol wagtda güýçli arassaçylyk işleriniň başlananyny habar berdi. Mar şäherinden başlap te Bayramal şaýyrynyň uğruna ýerleşýän bedew aýlagyna çenli büdjet işgärlerini günlediň ýaly ýogary çykarmak bilen awadançylyk, arassaçylyk işleri geçirildi. Wagt tagtalaryna prezidentiň Aşgabatda salynan täze aýlaryň suratlary asyldy. Emma garaşylýan ýolbaşçylary derek ministrlik derejesindäki barlagçylar geldi diýip habar çaýtdy. Barlagçylar dün akşamlyk şäheriň baş mescidine sebitin ýokary derejeli emellarlary bilen prezidentiň kakasynyň hatirasyna berilen agzaçar sadakasyna gatnaşdylar. Sadaka ýöneköy adamlar çağırylmady diýip habarçy barlagçylaryň şu gün 22 aprelde sebitin bedew ataýlagyna barandyklaryny aýtdy. Prezident ýa-da onuň ogly gelmedigen bolsa ataýlagynyň akçäreler büdjet işgärleriniň, okuwçy ýaşlaryň, çağalaryň ýer-ýerden aýlaga toplanmagy bilen başlandy. Adamlardan milli egneşikler giymek talep edildi. Erkekler donly, telpekli bolsa, ayallar keteni köýnekli, agyr gyýňaçly, toppuly, gyýlar keteni köýnekli we takyaly bolmaly. Gadymy döwürlerdäki ýaly giyinmeli öňünden buyruk berildi. Diýilen ýere daň bilen gelen adamlaryň egnaçlary ýörüý tebellenen resmiler tarapyndan berk gözden geçirildi. Eger bir kemçilik görseler adamlaryň ýüzüni alyp derrew düzeltmegi buyurdular diýip çäre gatnaşanlar gurrun berdi.
Bu çara milleş geydirilen çağalar, etraflardan çağırılan tanışçılar, folklor toporlar hem gatnaşdy. Olaryň hemmetinden barlyk gelen wagtynda şadyan görünmek, güler ýüzlü bolmak talap edildi we bir näçe gezek repetisiýa, türgünleşik geçirilip video ýazgy edildi. Adatlyk bilen gurulşan büdjet işgärleriniň biri bu video ýazgylaryň soň kesilip biçilip efirde görkeziljakdygyny, munyň hiç kime geldiğini näherligini aýtdy. Hemme zat ýasama, barlykçylara garaşyp duran adamlar gaharna çydaman, ýuwaşlyk bilen sögünler diýip, ola adamlaryň bu zatlardan birar bolanyny hem sözüne başdy. Büdjet işgärleriniň bir bölegini at çapysygyna gelen tomoşaçylaryň ýerlerine oturtdylar. Ýazgy edilýän wagtynda olary hamala at çapysyk bolup duran ýaly ýerlerinden högös bilen turmak we gürrüllüli el çarpmak goýruldy. Ýöne Aşgabatdan gelen barlykçylar ir sagatlardan bäri garaşyp oturan adamlara barmysyň hem diýmediler we bir sellemden ýyllaryna gaýtdylar diýip habarçy ataýlawyny daňdan öz hasaplaryna gelen büdjet işgärleriniň ýyllaryna hem öz hasaplaryna gaýtmaly bolanyny belledi. İrden daňdan ýaşda gelemizde taksilere adam başyna 50 manat töledik. Ýöne gaýtşyn günnüz bolan soň 30 manada alyp gaýtdylar diýip radio bilen söhbetdeş bolan büdjet işgär aýtdy. Onuň pikirçe bu çäreler diňe dert, biderek çykdyjy. Emma gelmeseň ardaňy ýazyp haýwatatýarlar. Şol wagtda bu çärege gatnaşan adamlaryň üç arkasyny hem barladylar. Munyň sebäbi howpsuzlyk aladalar, ýagny prezidentiň ogluny garaşylmagy bilen düşünülýär diýip ýerli resmi aýtdy. Resmi maglumaty görä ýyl türkmen wedeginiň milli bayram münasibetli Mara vilayetinde hem bayramçılık at çapışıkları geçiriler. Mara atçılık sport toplumunyň durky döwre wagtlaşdyrılıp döwlet derejesinde bayramçılık çärelerini geçirmäge taýýar edildi diýip Türkmen Döwlet Habar Gullugy 16 aprelde habar berdi. Aşgabatdan gelen barlykçylaryň ýyllaryna 23 aprelde dolanjakdygy habar berilýär.